Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdyda baqy tarapy ýurdundaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmä başlaýas. Garaşdyda baqy tarap Türkmenistan döwletinde hormatly prezident we arkadaly serdarmydan paratatly ýol başlygyna alınıp barlayan işleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne münasib ýürügler bilen üstünlikle başlanýar. Munyň şeýledigine hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 10-njy iýuny hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň owasyna toplumyny gödäwçiligi diýen ornmasary Ýazym Radowyň hemde welaýatlaryň häkimläriniň gatnaşmagyna sanly ulugam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Oňa gatnaşyjylar gün tertibindäki meseleler boýunça hasabat berdiler. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow gallaşy daýhanyň durmuşyny möhüm bolan galla urugyny guramaçylyk geçirmek we ony ýokary hili hemde gyýytka wagtda tamamlamagyň häzirki döwrüň möhüm talabydyny üns çekip, tawşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklaryň öz wagtynda hemde bökdünşi geçirmek bilen baglanyşykly meseleleri üns merkezine saklamagy tawşyrdy. Goçan we beýleki ekinlen bolu hasyny kemal getirmek maksady bilen alyp barlayan ýa-da işleriniň edip günleri güýçlendirmeleri we olara agrotechnika kadalara laýykly geçirilmeleri. Şunyň bilen birlikde degişli welaýatlarda şaly ekşiniň talaby laýyk alyp barylmagy, şuňlary ekşine urlaýan taýýarlyk işleri aýdygdarly gödäwçilikde saklanmalar diýip hormatly prezident aýtdy. Döwlet başçylygy ýurdumyň içerki bazarlaryna azyk bolşularyň üpçünedilmegine wajyp ödip hökmüni kesýetini belep, welaýatlarda üsülip ýetirýän ýer almadan göýük we bagça ekinlerinden bolu hasyly almak ugruna zerur tagalaryň edilmeligini beledi. Hormatly prezident we ýurdumyň welaýatlarynyň durmuş ykdysady ýa-da sadaşlyk ösüşiniň üpçünedilmeligini belep, şöyle gurulyp ulanmagy belmegi gödüňi tutulýan dürli maksatly desgalan guruluşlaryny ýokary hil derejesiniň üpçünedilmeligini hemde olaňa belenen möhürlerini ulanmagy berilmeligini aýtdy. Arkadaly serdarmyda ýurdumyň ekrançylyk meýdanlarynyň suwuruş bilen üpçünçiliginiň hememi suw serişlerini täşitli peýdalanmagyň häzirki döwrüň esasy talaplarynyň biridigini belep, suw serişlerini netijeli peýdalanmak, oňa ulanylşyny häzirki zamanyň ösen tejribesini we sanly ulugamy ulanmak bilen baglanyşykly meseleleri alamy esasy seljerip, degişli teklipleri taýýarlamak tawşyrdy. 14-nji iýuny hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow resmi sapar bilen Eýran Islamy Respublikasyna urdy. Aşgabatyň halkara howa menziline döwlet başçylygy resmi adamlar uğratdylar. Bir saatdan urak wagtdan hormatly prezident bilen uçury Tehranyň Mehrabat halkara howa menziline gondy. Bu ýerde berent mertebeli mehmany Eýranyň ýol we şäher gurulşyk ministri Rustam Gasamy, Eýranyň beýleki resmi adamlary hemde Türkmenistanyň resmi wekiliýetiniň agdalary meherli garşyladylar. Kabul edilen tarapyň resmi wekil bilen bu ýerde gyýytka söhbetleşiň dowamyny soňky wagtda ýoly bolan köp uly hyzmatdaşyň ýokary derejesi we netijeligi, şeýlekeme iki dostlukly halkyň hasy ýakynlaşmana hemde özara düşünişmegine ýardam berýän Türkmen Eýran gatnaşyklarynyň ananşykly heýeti kanagatlanma bilen bellenildi. Hormatly prezident bilen awtolog kergoni soňra howa menzilinden sapar wagtyna öz üçin ýeten kabulxana tarap urdy. 15-nji iýuny Eýran Islam Respublikasyna resmi saparda bolmagyň şäherlerine hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedowyň goňşy döwletiň ýol başy düzümleri bilen ýokary derejedäki gepleşikler geçirildi. Olaň gün tertibine taýýarlary netijeli birleşdirmegiň täze mümkinçiliklerini açýan döwlet hyzmatdaşynyň möhüm ugrary, şeýlekeme sewtary we halkara syýasatynyň möhüm meseleleri girdirildi. Häzirki döwürde ýakyn goňşy ýurtlaryna hyzmatdaşyk diňe bir özara bähketli esaslara däl, eýseme tutuş sebäpde awadançylygyň we ruwaşyň bähketine netijeli ösürilýär. Türkmenistanyň we Eýran Islam Respublikasynyň prezidentleriniň arasynda geçirilen ýokary derejedäki dowuşlyklary iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmegine güýçli itereg bolup birlikdäki işleň netijeleri boýunça toplanan tejribeleri hemem bar bulan serişde we ykdysady mümkinçilikleri nazara alyp, özara bähketli hyzmatdaşlygy mundan belägem ösürmäge bulan çemeleşmeleri kesýetlemege oňyň şertleri üpçünedi. Prezident Seyyid Ibrahim Raisi hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow Eýran Islam Respublikasyna gelmek barada çaklagy kabul eden üçin hoşallyk bildirdi. Hemde belent mertebeli türkmen mehmany Tehrany görýändigine şatlygyny atdy. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow meherli kabul edenligi we Eýran topragyna bildirilen mehmansylyk üçin doganlyk ýurdun başçylygyna minnetdarlyk bildirip, şöyle Türkmenistan we Eýran Islam Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyny 30 ýylyň dowalýanyny beledi.
Bu ýyllaň içinde iki tarap bilen gatnaşyklaryň dürli ular boýunça ösürlerini ony kanagatlanma bilen bellep, döwlet başçylygynda prezident Seýid Ibrahim Raisini we şanly tene bilen tüý sürüklendirdi. Iki dowlukly ýurduň iri halkary we sewit guramalynyň şolsany Birleşen Milletler Guramasynyň şäherlerini döwlet tarapy hyzmatdaşlaryň netijeli heýeti beleni. Pursatdan peýdarlanyp hormat prezident we Iranly kärdeşini öz üçin amatly wagtda Türkmenistana resmi sapar bilen gelip görmäge çağırdy. Şeýle iki tarapyň görnüşde bolşýary awraýly halkary guramalynyň şäherlerine ýol goýulan hyzmatdaşyň giň ular boýunça işiň pikir arşyly. Özara gyzyklyma bildirýän sewtary we halkara syýasatynyň wajyp meselleri ara alınıp maslahatlaşyly. Soňra gepleşikleri Türkmenistanyň we Iran Islam Respublikasynyň hökümet wekilleriniň agzalarynyň gatnaşmagyny giň şeýin düzümde dowam etdi. Prezident Seýid Ibrahim Raisi Iranyň özüniň ygtybarly hyzmatdaşy we hoşniýetli dosty hasaplanýan Oňşy Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow we wekilçilik toporny kabul etmäge hemişe şatdygyny nykdy. İran lideri Goňşy ýurduň döwlet başçylygynyň prezident wezipesine Tehrana urany ilkinji saparda oňlatyp, bu gedeki gepleşiklerini häzirki ýurda hil taýdan täze derje çykarlanan iki tarapyň syýasy, ykdysady we medeni insan perwer hyzmatdaşygy mundan beregim ösürmekde ähmiýetli boljakdygyny anam bildirdi. Hormat prezident we Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň wekiliýetiniň adyndan meherli garşylap, mehmansyýarlyk hemde bilelikde netijeli işmäge döredini oňoýly şertler üçin Iran Islam Respublikasynyň prezidenti Seýid Ibrahim Raisa minnetdarlyk bildirdi. Hormat prezident we ilk bilen bu saparyn Türkmenistanyň döwlet başçylygyny hökmünde Irana banaşylaryny ilkinji resmi sapardan belep, oňa bugünkü dowuşa aýratyny many berjekdigini öňtüjekdi. Iki halkyň arasyndaky hoşniýetli goňşulyk, dostluk we özara düşünşmek gatnaşyklarynyň berkidilýäni we ösürlýäni kanagatlanma bilen belenildi. İki tarapyna sowda we ykdysady hyzmatdaşyga hil taýdan täze ütergi berilýär. Medeni insan perwer gatnaşyklaryň ýygydarly ösmegine zerur şertler döredilýär. Döwlet tarapy, hökümet tarapy we pudugara resmi namalary iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşyň şertname hukuk buniýadyny emele getirýär. Döwlet tarapy gatnaşyklarymyzda hadar deňdine parahatçylyk, hoşniýetli goňşulyk, alalaşdyrjy we özara bähbetli hyzmatdaşlyk giňişligine öwürmäge aýratyny ähmiýet berilýär. Hormat prezident we uly hyzmatdaşyny uzak möhletliň hyzmatdaşyny uly ähmiýetli urlunyň hataryna kesýetmek bilen Iran Islam Respublikasyny demirgaly orta demir ýoly boýunça Türkmenistanyň Iranyň üstü bilen Pars aýlagynyň portlaryna şenli iň gyýytka ýol hökmünde esasy hyzmatdaş hasaplaýanyny bildi. Biziň döwletimiziň arasynda gazy sebäp görnüşini iwermek boýunça gazanlanan ulaşyklara ýokary baha berilip, iki ýurduň degişli idaralaryna gazyň eksportynyň 3-nji ýurtlara iwerilmegini öwrenmek teklip edildi. Gepleşikler tamamlanandan soň iki tarapyň resmi namalary gol çekmek dabarasy boldy. Prezidentler Serdar Berdimuhammedow we Seýid Ibrahim Raisi dawra gatnaşýanyň şowhunly el çarpışmalary bilen resmi saparyny jemler boýunça bilelikdäki beýannama gol çekdiler. Gepleşiklerini jemler boýunça resmi namalar toplumyny gol çekilenini bellemek bolar. Resmi namalara gol çekmek dawarasy tamamlanandan soňra döwlet başçylary metbuaty ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Ýokary derejede geçirilen gepleşiklerini netijeleri barda aýdyp, Iranyň başçylygy Seýid Ibrahim Raisi Tehrana resmi sapar bilen gelip görmäge çakylygy kabul edilmegi üçin hormat prezident we Serdar Berdimuhammedow we ýurdumyň wekilçilik toporynyň agzalaryna hoşallyk bildirdi. Bu saparyň iki tarapyň gatnaşyklaryny ösürmegine kuwatly itergi berjektigi belenildi. Hormat prezident we Serdar Berdimuhammedow gadymy Iran topragyny meherli garşylanygy hemde netijeli gepleşikler urny zerur şertlerine döredilmegi üçin Iranly kärdeşine minnetdarlyk bildirdi. Ýokary derejedäki dowuşyk iki doganlyk döwletleriň gatnaşyklaryna mahsus we açyklyk ynanyşmak we berek-berege hormat goýmak esasyna geçerli diýip hormat prezident we kanagatlanma bilen berdi. Hadar diňdäki iki tarapyň hyzmatdaşlyk meselelerini ünsürle şonuň baglanykda hormat prezident we özüniň Iranly kärdeşini şu ýyl geçirijek hadar ýaky ýurtlaryň döwlet başçylarynyň 6-njy sammitine gatnaşmaga çağırdy. Soňra hormat prezident we Sadawa toplumynyň jumhury köşkünini Iran Islam Respublikasynyň beýik ruhy lideri Ayatullah Ali Khamenei'niň howluhanasyna tarap urdy. Bu ýerde Iranyň ruhy lideri bilen dowuş geçirildi. Oňa prezident Seýid Ibrahim Raisi matnaşdy. Iranyň beýik ruhy lideri hormat prezident we Serdar Berdimuhammedow bilen meherli salamlaşyp, häzirki döwürde dostluk we berek-berege hormat goýmak esasyna ýol goýulan döwlet tarapdaşlarynyň köp asyrlyk ýolalarynyň ýokary derejede işiň ösürlýänini kanagatlanma bilen beledi.
Döwlet başçylygy Türkmen wekiliyetiniň adyndan resmi saparyň dowamynda gadymy Eýran topragyny mehirli garşylanyny hemde mehmansyýurlyk üçin tüýs sürekden minnetdarlyk bildirdi. Pursatdan peýdalanyp döwlet başçylygy goňşy ýurdun beýik ruhy liderini Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyň Berdimuhammedowyň iýberen gyzygyny we mehirli salamyny hemde iň gowy arzularyny şeýle Türkmenistan bilen Eýran Islam Respublikasynyň arasynda özleri bähbetli hyzmatdaşlygy mundan welärem putranymagy berýän şahsy gollaw üçin tüýs sürekden aýdan minnetdarlyk sözlerini ýetirdi. Uzak ýylyň dowamyna Kemal bilen Türkmeni Eýran köpüli gatnaşyklary özüniň ýakynlygy bilen tapawtanyň. Öz araknaşyklar bardy aýdyp, söhbetdeşler Türkmenistan bilen Eýran Islam Respublikasynyň diňe bary iki goňşy döwlet bolmany, eýseme ýakyn garnaşlyk gatnaşyklar bilen bagly döwletler döwni nykdylar. Hormat prezident bu dogonluk Eýran topragyny mehirli kabul edeni üçin ýene bir ýola minnetdarlyk bildirip, Ayatollah Ali Khameneýni özü üçin islenek amatly pursatdy Türkmenistana sapar bilen gelmäge çağırdy. Soňra Hafiziýe köşgünde döwlet başçylary Eýran halkynyň milli gymmatlyklaryny hemde goňşy ýurduň amala haşam sunutyny degişli sergine synadylar. Feride Eýranyň milli önümleri şekillenýärdigine degişli eserlere haly we haly önümler görkezildi. Hormat prezident we serginiň goňşy ýurduň milli gymmatlykları we öz boşly medeniyet taryhy mirasy bilen tanışmagy mümkinçilik berýänini beledi. Soňra Türkmenistanyň prezidentiniň Eýran Islam Respublikasynyň Islam Şurasy mejlisiniň başlygy Muhammed Bagyar Galibaw bilen duşugy boldy. Duşuň dowamyna döwlet başçylygy ulary bilen Eýran Islam Respublikasynyň Islam Şurasy mejlisiniň başlygyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly Gurbanyň Berdimuhammedowyň iýberen mehirli salamyny ýetirdi we ony ýakynda Eýranyň parlamentiniň ýolbaşçy wezipetine saýlanmagy bilen gutady. Hemde alyp barýan işinde üstünlükleri ardy etdi. Dostlukly we birek-birege ynanşmak ýagdaýyna geçen duşukda iki ýurduň döwlet taraknaşyklarynyň mundan welekde ösdürilmegine we berkidilmegine uly gyzyklyma bildirilýänini ýatyly. Duşuň ahyryny hormat prezident we mehman söýüri Eýran topragyny mehirli kabul edileni üçin tüýs sürekden minnetdarlyk bildirdi. Hemde Islam Şurasynyň başlygyny we Eýran Islam Respublikasynyň parlamentiniň agzalaryny özlerini amatly bolan wagtda Türkmenistana sapar bilen gelmäge çağırdy. Soňra hormat prezident bilen awtoryk kerwany Mehrabat halkara howa menziline geldi we bu ýerden watanymyza ugrady. Biraz wagtdan soňra hormat prezident bilen uçury Türkmen paýtagtynyň halkara howa menziline gondy. Bu ýerde hormat prezident bilen Serdar Berdimuhammedow resmi adamlar garşyladylar. Ýokary derejede geçirilen şu gedeki duşuň dowamyna gadanlyk aşyklary ileri tutulýan uramlarda hyzmatdaşlygy mundan welärem giňetmek üçin täze mümkinçilikler açar. 14-nji ýylyny Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyň Berdimuhammedow Türkmenistanyň maslahat merkezine ýaşan gatnaşmagyny döwlet ýaşar siýasatynyň bu ulgamda milli kanunçylygy mundan welärem kemilleşdirmegi ileri tutulýan meselelerine başlanan maslahat geçirdi. Gahrman arkadamyda ören möhüm ähmiýetli ýaşar hakyna kanunyň tasamatyna seretmek üçin ýygnalşylaryny habar berdi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne halkymyza altyny sahypalar bilen taryha girjek halkyň arkadagy zamanasy ile baglandylan ýylyň her bir günni şanly wakalary hemde zähmet üstünliklerini beseýär. Watan mukaddesi üçin berja edilen işleň netijeleri ýurdumyzyň ösüşleri ýaşlan durmuşyna aýratyny öwüşünçaýy. Häzirki bagtyar döwrümiň ýaşlary erteki güni ýurdu beýgelçek, Türkmen döwletini gulletjek oglan ýyldar. Ýaşlaryň joşgunlygy, watana bolan sevgisi, halal zähmeti ihlasy, şuňa buýsanjy röwşen geljege anamy, dostlugy, sevgi bolan sarpasy, sağdyn durmuş hadalaryna agrarlygy täze taryhy zamanynyň beýanyny öz filmady ornu tapýar diýip gahrmany arkadamyza beledi. Ýaşary mahsus bolan hemem ata-babamyzyň ruhy gymmatlyklaryny özüne jemleýän binýady esasan ýani ýaşar barada döwlet siýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Watanymyza, halkymyza ajaýyp milli däpde surlarymyza wepali bilim we terbiýe almagy, sport bilen meşgul bolmagy, hünär öwrenmäge, zähmet çekmäge höwesi ruhy bilen ýaşar kemale gelýär. Ýaşar hakyna kanunyň tasamatynyň aralyk maslahatlaşma bilen baglykda çykyşlara uly orun berilýär.
Ýurdumyzda durmuş ykdysadyny mundan belägem durnukly hemde hemme tarapyn ösürmekde ýaşlaryň ägurt uly orunly nazar almak bilen ýaşlar syýasaty hormatly arkadaşly serdarmydan alyp barýan döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uruny öwürlenigini ataldy. Gahrman arkadaşymyň tagalalar bilen berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne alymyň we çenikanyň täze tehnologiýalary hemme sanly ulgamy döwlet turmuşynyň ähli ulgamlaryny ornaşdyrylýar. Hutşun ödeme giyin göz yetimli, bilimli ýaşnaty terbilemegiň ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamagyň möhümdigini şertlendirýär. Ýurdumyzda gahrman arkadaşymyň başlanjy esasyna döwrüň ruhuny hemme talaplaryna laýykly ýaşlar syýasatynyň dürli ulgamlaryny öz içine alýan kanunçylyk, hukuk bünyady kemilleşdirilýär. Tarihi başlanışlar dowam etdirýän arkadaşly serdarmydan ýol başlygyny berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne Türkmenistany ýaşlar baradaky döwlet syýasatynyň 2020-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny durmuşa geçirmek maksady bilen terbiyeli, ýokary bilimli, ruhy taýdany kemil ýaşnysy kemal etdirmek boýunça netijeli işlere amala aşyrylýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýaşlar baradaky döwlet syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýän günlerini arkadaşly serdarmy tarapyndan munasyp dowam etdirilýän gahrman arkadaşymyň parasatly başlandygyny badyryga berilen taryhy özgertmeler ýaşlarda bagtyar we awadan geljegi bolan anam berkidi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy çykyşlar üçin hemmelere minnetdarlyk bildirip, ýurdumyň ýaşlarynyň watansöjlük ruhuny terbiýeleme babatda ýygydarly işiň alınıp barylýanyny öňtüşekdi. Ýaşlarymyň watansöjlük ruhuny terbiýelenmegi maşgalanyň we döwletimizden hemişelik üns merkezine durýar we geljekde hem durur diýip gahrman arkadaşymyz noktada. Türkmen ýaşlary garaşsyz baýky tarap döwletimizden geljegi, ýaşlaryň ruhy we beden taýdan sagdynlygy, hünär taýýarlygy esasyna kemil şahsiýet bolmagy, dürüjlik uky we pikirlenme başarlygy, jemgyýetimizden kemilleşmegi hemde döwletimizden ösüşine uly etergi berýän güýçdir. Häzirki wagtda Türkmenistanyň kanunçylygy jemgyýetimizde şeýle möhüm orny eýleýän ýaşlaryň durmuş ykdysady we syýasy hukuklaryny dogry goraýar. Esenlik döwletiň kuwwatynyň ykdysady görkezişdi. Diňe bara tebigy baýlyklar bilen däl, eýseme ýetişdirip bilýän kemil hünärmen nesiller bilen kesýetlenýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda ýaşlaryň dogry we bilim almaklary, hünärlerini kemilleşdirmek üçin ähli mümkinçilikler döredildi. 17-nji ýylyň hormat prezidenti Serdar Berdimuhammedow Mar welaýatyna toý saparyna amala aşyrdy. Ýer bilen hormat prezident bilen uçury paýtagymyzdan halkara howa menziline maşy herine tarap ugrady. Welaýat merkeziniň howa menziline döwlet başçylygynda ýokary ruhy berentlik ýagdaýyna gaşlandy. Mar welaýatynyň häkimi Anaverdiýew hormat prezidenti Serdar Berdimuhammedow tägsiwalary tarabynyň gallaç kärenişleriniň buğday taşyrmak boýunça watanyň näki ýyllyk boşnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirenlikler bardy, hasabat berdi. Hormat prezident hasabat kabul edip ekrançylary zähmet ýeňişler bilen gutady. Hemde Mar welaýatynyň zähmetkeşleriniň tutun ýerli zähmet çekip galla hasylyny ýygnamak boýunça boşnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirjekliklerini anam bildirdi. Soňra welaýatyň dürüjlük toplary hemde bagtyar şaýlary arkadaşly serdarmydan gadymy Mar topragyna gelmek münasibetli bayramçylyk çykyşlaryny ýaýwanlandyrylar. Hormat prezidentiň adyndan şadýan şaýlara sowgatlar goşurly. Şeýle hemme döwlet başçylygy körpülen haýyş boýunça ular bilen ýadygarlyk surata düşdi. Hormat prezidenti meherli kabul edilmegi üçin hemmelere minnetdarlyk bildirip, howa menziline awtologda wekil bazary tarabynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň ekrançylyk meýdanlaryna tarap urdy. Hormat prezidentiň awtology Ustad Käreneşi daýhany Atagelli Erniyatwan Käreni ýeriniň ýakynyna saklandy. Arkadaşly serdarmyny hoşlap şemalyny öwüşüne buğday başlaryny turuknat ýan meýdanlaryny şeýle hem gallary onu geçmek üçin bu ýerde hatara düzülen kombaynlar synady. Döwlet başçylygy Käreneşi bilen görüşip, oňa günlük işleri, oň ýetişdirýän ekinleriň görnüşleri şeýle hem maşgala ýagdaýy bilen gyzyklandy. Käreneşiň habar berýäri oly 15 ýylyň dowamynda käreneçilik bilen meşgul bolýar. Buğday ekileni 55 hektar kärene ýerine oň ähli maşgala agdalary zähmet çekýär. Hemde şu ýyl hektardan 40-45 sentner hasyla garaşýarlar. Şeýle hem olara gowgaça ýer alma we beýleki ekinleri ösdürip ýetişdirmek bilen meşgul bolýarlar. Her ýyly dürli ekinlerini bol hasylyny ýetişdirip döwlete tapşyrýarlar. Bu bolsa maşgala awadançylygynyň berk binýadyny emele getirýär.
Hormat prezident we söhbeti şonda wamyny ekrançydan zähmet şertleri aýratyna, ekin meýdanlary, suw terişleri, ýokary hili tohum hemde dökün bilen üçünçilik meselleri, ow hojalyk çeýnikalarynyň ulanýşy, tawşyrlaryny hasyl üçin hasaplaşylan geçirişmänliklerini. Şeýle hem hormat prezident we daýhany asyrlar aşyp gelýän milli ekrançylyk diýiplerini dowam etmegi, ýaş nesilleri halal zähmetiň ruhuny terbiýelemegi we topragy ihlas edip, bagtyar durmuşyny hödýürni görüp ýaşamagy maslahat berdi. Bulan ähireti üren möhümdir diýip hormatly prezident we beledi. Kärenişi häzirki döwürde owa zähmetkeşleriniň netijeli işi urny döwlet tarapyndan ähli zerur gollawlaň berilýänini gowunç bilen aýtdy. Erniyadov öde pek zähmetiniň hödýürni görüp ýaşamagy dördülýän mümkinçilikler üçin arkadagy serdarmyda tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Soňra kärenişi hormatly prezident we gallary ony girişmäge ag pata bermegini haýyş etdi. Hormatly prezident we bismillah diýip daýhany ihlas bilen ýetişdirene bugdoýdan bir dese urup, täze hasyryň urugyny ag pata berdi. Hemde daýhany bul hasy almagy arzu etdi. Hemmeleri arkadaly serdarmydan görüldüsine eýerdiler. Munyň özi paýhasy pederlemeden taryhyň dowamyna döredeni asyrly ýürürleriniň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ruhuny kybap derejede dowam etdirilýäniniň nowatdaky beýany urly. Şol pursatda häzirki zamany owa hojalyk çeýnikalaryna erkedýän mehanizatorlary bugdoý hasylyny ýygnamaga girişdiler. Ýokary önerjilikli kombaýnlary bu işe sähel salamyň içinde ýokary hili ýerine ýetirdiler. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow bugdoý hasylynyň boşan meýdanlary synlap, häzirki zamany owa hojalyk çeýnikasynyň diňe bir ýokary önerjilikli bolmany hasyly ýetkiside ýygnaýanyny aýtdy. Ýurdumyzyň toprak howa şertlerini synagdan üstünlikle geçen kombaýnyň birnäçe artykmaçyklary eýedigini köp ýyllyk tejribe görkezdi. Hormatly prezident we kärenişiniň ihlasy zähmetine minnetdarlyk hökmüni oňa ýadygärlik sowgady goşurdy. Daýhanyň haýyşy boýunça oň ýene ýadygärlik surata düşdi. Bu ýerde hormatly prezident we Türkmeni Owa Hojalyk institutynyň Owa Hojalyk ilmi önümçilik merkeziniň ilmi işgäri Alim Nuruzow bilen söhbetdeşdi. Alim merkezi köp ýyl dowamyna degişli uğurlar boýunça ilmi barlygyny geçirilýänini aýtdy. Masal üçin bugdoýyň dok deneli kesere durnuklygy ýokary hasylly täze görnüşler dördüli. Alim agronom şereheme bugdoýyň täze gylçykly we gylçyksyz görnüşleriň hasyllyk derejesiniň her hektardan 55-60 sentnera barabardygyny, olaň 200-210 dowamyna ýetişýänini aýtdy. Şununla baglykda Nowruzow hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow bugdoýyň täze dördülen görnüşlerini at goýmak baradaky haýyş bilen ýüzlendi. Arkadaly serdarmyda Türkmeni alymlarynyň almatydan esaslanıp döredän tohumlarynyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň meýwesi degini beledi. Hemme bugdoýyň täze görnüşleriň häzirki döwrüň ruhuny alamatlanýan berkarar we galkynç diýilip atlanylsa, maksada laýyk boljakdygyny beledi. Hemde alymy agronomlary alparýan işlerine üstünlik arzu etdi. Hormatly prezident we bu ýerde ýurdumdaň o sanat toplumyna ýeşeýän ilmi barlyk institutlarynyň ilmi önümçilik merkezleriniň işini kämilleşdirmek, bu häzirki zamanyň ösen tejribesini, täzeçili tehnologiýalary ornaşdyrmak meselelerini zerurdygyny öňe Hemde bu wagtda degişli ýolbaşlary birnäçe anyk tawşyryklar berdi. Şunu suw ýer serişlerini rejeli pedalanmak topragyň hasyllaryny ýokarlamak meseleleleri häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýar diýip hormatly prezident aýtdy. Soňra hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow bu ýerde gurularyny sergi bilen tanışdy. Ony gowçan we bugdoýyň tohumlarynyň dürli görnüşleri, şeýle-heme täze hasyllany taýýarlanan çörek we çörek önümleri görkezildi. Basirgi ýurdumyzda azyk bolçulugynyň döredilmeginiň aýdyň sowutnamasyny öwrüli. Arkadaly serdarmyda tamdarda ýaňy şerleni çörek ködürlendi. Hormatly prezident we hemmeleri işlerini üstünlikleri arzu edip, bu ýerden ugrady. Hormatly prezidentiň awtorygy marşaýarynyň gödel künjekleriniň birine ýerleşýän welaýatyň baş mesjidi Gurbanoğly Haj mesjidiniň öňündäki meýdança geldi. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow ýygnanlar bilen meherle salamlaşdy. Gahrman arkadamyda Gurbanoğly Berdimuhammedowyň başynyjy bilen bina edilen bu mesjid milli binagarlygyň iň gowy diýiplerini hemde häzirki zamany binagarlyk çözgütlerini özüne jemleýär. Ýurdumyzyň ähli ýerlerine şolsany margulaýatyna durmuş maksatly binalan gurulmagy, halkymyzyň döwri we ýaşaýyş şaýdary bilen öpüşnedilmegi, olaň gurulşyny iň gowy dünýä tejribesiniň peýdalanmagy döwletimizde raýatlaryň awadançylygy barada hemişe alady edilýäniniň sowutnamasy.
Türkmenistanyň müftisi ýurdumyň awadançylygy, halkymyň agdybirligi hem jegistigi, hormatly prezidentiň janynyň sag bolmagy hemde beýik tutumlarynyň rowaj almagy barada dilek edip dua okudy. Bu meçitde Mukaddes Mekkeden geterilene teperrik goýuldy. Hormatly prezident ony beýleki vilayatlaryň meçitlerine gidekli gedegine goýulmagynyň maksady laýyk boljakdygyny beledi. Mukaddes teperrik arkadagy serdarmyda Saudi Arabistany paşaryny Hacı Pardany Amaraşan mahallyna İslam dünýäsine beren sarpa bolýan Mukaddes Käbeden çuňgur hurmatyny nişan hökmüne, sowgat hökmüne goşurly. Ýananlary teperrigi ýüzüne syrlar hemde beýik bir bardan hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmen halkynyň bähbidine ähli asylly başlanýyşlarynyň üstünlikleri we senmegini dilek etdiler. Döwlet başçylygy hormatly ýaşulary duga dilekleri hemde hoş niýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, ýygnanlar bilen meherli hoşlaşdy we awtologda Türkmeniň Awy binasynyň ýanynda gurulyp onuň bilen bir bütügi binagarlyk töplümini emele getiren köpçüliklerin şäherlere geçirmäge niýetinden 3000 orunlyk binanyň açylyş dabrasynyň geçirilýän ýerine geldi. Mälum bolşýary geçen ýyly Margul aýatyna iş taparynyň şäherlerine gahryman arkadamydan gatnaşmagyna bu binanyň düýbi tutuldy. Bu ýerde welaýatyň birleşen döwletçilik töpürleriniň aýdym sahada çykyşlary guruldy. Arkadary serdarmyda ýygnanyň şowkundy el çarpşmalary bilen täze binanyň toý bagyny kesdi. Şeýlelikde ajaýyp bina açyldy. Bu ýerde hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow toý sadakatyna gatnaşdy. Hormatly prezident tagam çekilmedenden odaly ýygnanyň öňünde gutluk sözi bilen çykyş etdi. Hormatly prezident ýygnanlara ýüzlenip, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, halkyň arkadaly zamanasy ýylyň her bir günüň uly üstünlikleri, şanly wakalary besenýändigini aýtdy. Arkadaly serdarmyda Margul aýatyna uğran toý saparynyň şäherlerine Zähmi Söýürdaý hanlaň armatyny getirendigini belep, welaýatyň tag-tabadyr etrabynyň gaýratly gaýlaşlarynyň öz boşnamalaryny ilkinjilen hataryna berjäýdi. Olaň ajaýyp zähmet üstünliklerini gazananyny aýtdy. Şeýlede bu getirilen beren sepetlerini edermen daýhanlary tüý sürekden gutady. Şonuň birlikde köpçüliklerini dawral şäherlere geçirmäge niýetlenen Türkmeniň Awy binasynyň ýanynda köpçüliklerini şäherlere geçirmäge niýetlenen bu täze bina urunmagy berildi. Şeýlehem arkadaly Hacı serdarmyda ýakynda Mekke Medine'de bolup, o ýerde Hacı Pardany berjäýdendigini, şonu mehriban watanymyzyň mundan melegem gülle ösmegi, halkymyzyň hemişe abadan parahy durmuşda ýaşamak üçin ýagşy dua dileklerini edilendigini aýtdy. Hormatly prezident çykyşynyň dowamynda gahryman arkadamyda Gurbanyň Hajynyň adyny götürýän meçide barıp, keramatly Käbeden berilen teperrigiň şu ýerde goýulyny aýdyp, teperrigiň ýurdumyň beýleki vilayatlaryna hem meçitlerine hem goýuljakdygyny, ýerleşmeden bu mukaddesliği ýüzlerle söýläp, duga dilekler etmek mümkinçiliklerini eýe boljakdygyny beledi. Soňra şanly waka münasibetde bu ýerde toý sadakat berildi. Hormatly prezident teberrik çykyp bermek barada Türkmenistanyň müftisine ýüzlendi. Türkmenistanyň müftisi teberrik çykandan soňra toý sadakatyna gatnaşjylary nahar çekildi. Halkymyzyň agdybirligine ejegisini hemde hormatly prezident bilen ýol başlaryna geçirilýän asylly şäherlere bolany ygrarygy alamatlanýan bu dabara asylly ýürüwliň häzirki döwrüň ruhuny kybap derejede ösürilýän ony görkezdi. Halk saz guralarynyň uwazlary hemde bagşalan çykyşlary şäherleriň dabarasyny hasy artdyrdy. Soňra Türkmenistanyň müftisi aýat töwerek ýurdumyza münasyrlayan asylly işleň mundan belekde üstünlikleri besenmegini, hormatly prezident bilen aparaty ýol başlygyna başlanan tutumly işleňe rowaj bolmagyny dilek etdi. Toý sadakasy tamamlanandan soňra hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow hemmeleri watanymyzyň awadançylygyny, halkymyzyň bagtyýaryny alamatlanýan beýik üstünlikleri, şeýle şanly wakalar bilen ýene bir gede gutlap, dawra gatnaşjylary we ähli watandaşlarymyza hoş niýetli arzuwlaryny aýtdy. Soňra arkadaly serdarmyda täze binadan çykyp Margul aýatynyň häkimine täze awtologyň açarlaryna goşurdy. Arkadaly serdarmyda welaýatyň ähli latynyň adynyň sebitleri toplumyny ösürilmegi, watanymyzyň awadançylygy mehriban halkymyzyň zähmet şertleriniň aýdygdarly gowlanylmagy hemde durmuş derejesiniň ýokurulmagy barada ýa-da aladasy üçin tüý sürekden hoşallyk bildirildi. Soňra hormatly prezident ýygnanlar bilen meherli hoşlaşdy we olary işlerine üstünlikleri arzu edip bu ýerden ugrady. 18-nji ýylyň hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Lewak vilayatyna toý saparyny amala aşyrdy. Ýer bilen hormatly prezident bilen uçury Türkmenawa şäheriniň halkary howa menziline gondy. Bu ýerde arkadaly serdarmyda meherli garşylandy. Hormatly prezident garşylamagyň dabarasy belent ruhy besenini aýdym sazda çykyşlar bilen goşdy.
Vilayatyň körpenetilleri, joşgyny goşgulary, aýdymlary bilen täze taryhy ýamda hormatly prezident bilen ýol başlygyna amal bolýan beýgi işleri wasp etdiler. Hormatly prezident bilen sonuçly saatlaryna özi minnetdarlygyny bildirdi we bu ýerde çykyşydan çağıran haýyşlar boýunça olar bilen ýadygärlik surata düşdi. Şeýle çağlary sowgatlara goşurly. Bu ýerde Liverpool aýtynyň häkimi Aman Geliv arkadaly serdarymyda Sewtiň dargynaty etrawynyň edermen daýhanlarynyň galla taýýarlamak boýunça şertnamalaryň boşnamalaryny bir jaýdanyklar bardaky hoş habar ýetirdi. Hormatly prezident we şahatlykly habary kanagatlanma bilen dinläp etrawyň zähmetler gaýlaşlaryny ajaýyp zähmet ýeňişi bilen gutlady. Soňra hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow awtologyny bu ýerden welaýatyň Çäýje etrawynyň Watan daýhan berleşiginiň ekrançylyk meýdana tarap urdy. Bu ýerde arkadaky serdarmyzy gallaçy kärenişi Azat Joraýew garşylady. Hormatly prezident we daýhanyň iş şertleri onuň maşgala ýagdaýy we kärene ýerini ösürip ýetirýän ekinleriň görnüşi hemde galla meýdanlarynyň hasyrlyk derejesi, şeýle hem tapşyrylan hasy üçin hasaplaşyk işleriniň öz wagtyna geçirişme gyzyklandy. Zähmetler daýhany topragy ıhlat edip öňürjükli zähmet çekmek, ýerden bol hatyrlama uğruna döwlet tarapyndan ähli zerur golularyň berilýäni üçin arkadaky serdarymyza tüý sürekdeni hoşallyk bildirdi. Şeýle hem ol 16 ýyldan beri kärençilik usulyna işeýänini, 10 hektar meýdana buğdaýyň hasyrly görnüşini ekenini we onuň her hektaryndan 50 sentner möçürde hasyrly garaşýandygyny habar berdi. Hormatly prezident we häzirki döwürde obu hoşuluk önümlerini öňürjüler daýhanyň netijeli zähmeti, kärençiligiň zerur uruna döküni ýokary hili tohumlar bilen üçedilmek uruna hemme şertlerini döredilýänini beledi. Kärençi obu zähmetkeşläriniň netijeli işiniň üçedilmek uruna döwlet tarapyndan döredilýän mümkinçiliklerden peýdalanyp onuň berekde öňde oýan güýplen üstünlikli ýerine ýetirilmek uruna daýhany ihlatyny gaýrmany işejekdigine inanyrdy. Gallaçy daýhan kärine ýerine ekin duranşyna möhüm ähmiýet berýänini aýdyp, şöyle buğdaýdan boşan ýerlere mäşekmegi meýilleşdirýänini habar berdi. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzda azyk borçlarynyň döredilmegine munasyp goşant goşýan daýhanlaryň iş şertleriniň aýdydarlygy gowranylmagy, pudugy täzeçil tehnologiýadan häzirki zamana ilminiň gazananlarynyň urnaşdyrmagy, iň esasy bolsa daýhan zähmetiniň höwüslenilmegi bilen baglanyşly meseleleň aýdydarly güdäwçilikde saklanjaklaryny ünsüçekdi. Kärençi Joraýew ekrançylyk meýdanlaryny netijeli peýdalanmak, obu hoşuluk önümleriniň öňürleýän meşgullerini artyrmak, şolar wagtyň özüni öňürjükli zähmet çekmek uruna döredilýän mümkinçiliklerini daýhanlary täze zähmet ýeňişlerini täze üstünlikleri ruhlandyrýanyny uwunç bilen belledi. Daýhany arkadaky serdarymyzdan kärine ýerini ösürip ýetişdireni buğdaýyny urmagy, ak pata bermegini haýyş etdi. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow bismillah diýip daýhany ihlasy bilen bir kemsiz hasyl toplan buğdaýyň bir destesini urdy. Şu pursatda ýurdumyzyň ekrançylyk meýdanlaryny netijeli işedilýän kuwwatly tehnikalary, ustatlyk bilen dolanýan mehanizatorlar bereketli hasylyň urugyna girişdiler. Dünýäniň öňünde barjy önümlenirjeginiň kuwwatly tehnikalary buğdaýy ýetkisiz hemde arasy ýygnamakda ähli taraplaryny kemir hasaplanýar. Hormatly prezident we kärençi daýhanyň alparýany ihlasy we öňden görjülükli zähmetine minnetdarlygynyň şan hökmüne sowgatlaryny goşurdy. Şeýle hem hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow kärençi daýhanyň haýyşy boýunça onuň bilen ýadygärlik surata düşdi. Şeýle hem bu ýerde türkmen topragyny üsürip ýetişdirilýän göýek bagça we meýwe önümleriniň, denelik ekinleriň tohumlarynyň, çörek we çörek önümleriniň sergisi guruldy. Bu görnüşleri döwlet tarapyndan aýdydarly goýup berilmegi netijesinde toprakdan bereket öňýäniň aýdyň beýany bolup durýar. Hormatly prezident we täze bişirilen çörek ködürlendi. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow gallaçy kärençiniň hasylynyň bereketli bolmagyny, onuň ajaýyp zähmet üstünliklerini gazanmagyny arzuw edip, bu ýerden ugrady. Soňra hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow dikşorda Liverpool aýatynyň Farabi tarabynyň çägine ýerleşen Gadyn Gad ýygnaýjy bekediňiň açylyş dabarasynyň geçiriljek ýerine tarap uçdy. Biraz wagtdan hormatly prezident bilen uçury bekediň golaýyna ýürüýte taýýarlanan meýdançyda gondy. Welaýatyň sonuçly saatlarynyň çykyşlary bayramçylyk dabarasynyň öwüşgünini artdyrdy. Hormatly prezident we bu ýerde sergi bilen tanışdy. Onu ýurdumyzyň ýanyç energetika toplumynyň gazananlary, meýilnamalary hemde geljeki ösüşleri, onuň käbir düzümleriniň işi beýan edilýär.
Xitoyň Milli Neft Gaz Korporasiýasynyň Türkmenistanaky şahamşatynyň baş direktori Çen Huayluň hormat prezident boldy. Serdar Berdimuhammedow diwarda asylan foto suratlar hemde çyzgylar görkezdi. Xitoyly hünärmeni hormat prezident boldy Farwet tarapynyň çägini gurulup ulanmagy berileni Gady ýygnaýjy bekeden uğurdaş düzümleri, onuň gaz geçirji ulgamy we toplumyň ortaça ýyllyk kuwaty barada maglumat berdi. Hormat prezidentliği hoş niyetli sözler üçün minnetdarlyk bildirip, ýurdumyň ýalňyş energetika toplumynyň ösürmegine Xitoyly hünärmenleriň işen gatnaşýanyny kanagatlanma bilen ýatydy. Hemde Xitoyň iri korporasiýasynyň wekilini işinde mundan belekde üstünlikleri arzyp etdi. Soňra täze Gady ýygnaýjy bekeden açylma münasibetli dawraly maslahat geçirildi. Hormat prezident bolda Serdar Berdimuhammedow dabara gatnaşyjylary ýylanıp, halkyň arkadaşly zamanaty ýolunda Liverpool aýtyndaky gadyn kenini täze Gady ýygnaýjy bekeden işe girdilmegi bilen hemmeleri tüý sürekden gutlady. Biziň alyp barýan açyk kapylar syýasatymyz beýtarap döwletimiziň halkara gatnaşyklarynyň möhüm büniýady bolup durýar. Şundan uralýan Türkmenistan dünýäde ygtybarly hemde jogapkärlik hyzmatdaş hökmüni özüni tanady. Bu ýagdaý döwletimiziň ykdysady kuwatyny artyrmaga şert durdy. Halkymyzyň hal ýagdaýyny has ýokurundurmaga mümkinçilik berip, köp sanly dünýä meselelerini çözmäge de himayet edýär diýip hormat prezident boldy Serdar Berdimuhammedow ýatydy. Belenşiýaly uglewadaro serişdelemede daşarky bazalary iwermek tebigadan gorlary boýunça dünýäde 4-nji orny eýleýän ýurdumyň strategik maksady bolup durýar. Hormat prezident bolda dostlukly Xitoy Halk Respublikasy bilen amala aşyrýan tassamaryň ören möhüm ähmiýeti eýdigi barada aýdyp, Xitoy döwletiniň garaşdyrmydyň ilkinji döwrüne biziň bilen diplomatik gatnaşyklary ýoly goýanyny hemde şu ýöle beýşanly waka 30 ýyl dolýanyny ýatlady. Türkmenistan, Özbegistan, Gazakistan, Xitoy gaz geçirjisi munyň aýdyň mysallary. Her biriniň uzunlygy 1830 kilometr bolan 3 şahaly gaz geçirji ýylda 55 milliard kub metr mawy ýanyjy geçirmäge mümkinçilik berýär. Onuň 2009-njy ýylyň ahyryna işe giren günden beri Türkmenistandan Xitoy'a 334 milliard kub metrden köp tebii gaz iwerildi. Geljekde bu zerur ýanyjyny iwerleýän möçürni ýylda 65 milliard kub metre ýetirmek üçin onuň ýene de bir ýagny 4-nji şahatyny gurmak gözüňde tutulýar. Hormat prezident bolda ajaýyp waka bardaky gurnuňa geçip Liverpool aýtynyň ýurdumyň senagat taýdan edipkinli üsýan sebepleriniň biridir berdi. Ulaýaty gurulýan döwrwap kärhanalaryň önümçilik medeni maksatly desgaryň sany barha artýar. Gadyn kenine täze gurulana Gady ýygnaýjy bekeden şeýle desgalaryň biridir. Bagtyarlyk şertnamalaryň sebäpiniň Kişdewany, Gunwatar Kişdewany gadyny eljek, Gunnogor eljek kenlerine tebigadan gije günüde 5,5 million kub metrni ýanap, Xitoy döwletine iwermekde bu bekede uly orunda ýeşidir. Soňra Xitoy Halk Respublikasynyň Türkmenistanaky adatynda şargy döwlet ýaly Siýan näçene söz berildi. Diplomat gadyny Gady ýygnaýjy bekeden açylyş dawratyna gatnaşýany üçin hormat prezident bolda Serdar Berdimuhammedow tüý sürekden hoşallyk bildirip, Xitoyň Milli Neft Gaz Korporasiýasynyň Türkmenistany işe başlan pursatynyň beri şu ýyly laýyk 15 ýyl dolýanyny kanagatlanma bilen berdi. Geçen ýylyň dowamynda gaz pudugyny Türkmen Xitoy gatnaşyklarynyň berk esasynyň düýüp tutuldy. Şol gatnaşyklary netijeli döwlet tarahy hyzmatdaşanyň ajaýyp nusgasydyr. Türkmenistan dünýäniň iň iri energetika döwletläriniň biridir. Xitoy bolsa Türkmen mawy ýanyjyna esläge ulan döwletdir diýip diplomat sözüni dowam etdi. Hemde döwlet tarahy gatnaşyklaryny hasy ösürmek üçin giň mümkinçilikler bardygyny beledi. Soňra Xitoyň Milli Neft Gaz Korporasiýasynyň müdiriýetiniň geňeşiniň prezidenti Ho Sizyun çykyş etdi. Iri Xitoy korporasiýasynyň ýolbaşçysy bugünkü wakanyň Türkmenistanyň başlygynyň gatnaşmagynda açylyş dawraty geçirilýän bagtyarlyk şertnamalaryň şäherinde täze desganyň ulanmagy berilmeginiň möhümdigini belläp, munyň her biri Xitoy we Türkmen hünärmeni üçin ömür boýy ýatdan çykmajak wakadyny bellädi. Myhman Xitoyň Milli Neft Gaz Korporasiýasynyň adyndan hormat prezident bolda Serdar Berdimuhammedow energetika pudugynda döwlet tarahy hyzmatdaşlygynyň ösürmegini hemde Türkmenistanyň ýanyňyç energetika toplumynyň düzüminde kampaniýanyň alyp barýan işlerini berýän Egurt uly ünitçini tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Xitoy üçin Türkmenistan gaz bilen üçin edejek ygtybarly iri döwletdir. Xitoy bolsa Türkmenistanyň tebii gaz sowdasy boýunça ören uly hyzmatdaşydyr diýip Xitoyly mehman ýene bir gedek nykdy. Galkynyş gaz keniniň ikinji tapgyryny özleşdirmek bilen Türkmenistan Xitoy gaz geçirjisiniň 4-nji şahatynyň gurulşygyny şartlandyrmak üçin şäherler durmuşa geçirilýär.
Soňra wize film görkezip onu ýalňyş energetika toplumunda Türkmenistanyň hem Hytaý Halk Respublikasynyň netijeli gatnaşyklary hemde gadyny täze gady ýygnaýjy bekediniň ähmiýeti beýan edildi. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow dabraly ýagdaýda düwmäni basyp, gadyn bekediniň işe başlamany ak pata berdi. Türkmengal döwlet konserniň hünärmeni Çerjek tarapyna ýerleşen kuwatlygy 432 megawatt bolan gaz turbinaly elektrik bekedi hemde Lewap vilayatynyň ilatyny tebii gaz bilen üpçünetmäge niýetlenen 3 şahy zerger gaz geçirjisini ulanmagy bermek üçin ak pata bermegi haýyş etdi. Soňra hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň ak pata bermegi bilen hünärmeniň degişli urguda açmagy netijesinde 3 şahy zerger turba geçirjisine gaz berilip başlandy. Soňra hormatly prezident toplumyň durmuş binasyny gurdy. Bu ýerde gaz ýygnaýjy bekediň hünärmeni merkezden enjamlaşdyryşy hemde önümçilik tehnologik tapgyrlar barda maglumat berdi. Belenşi ýaly hormat prezidentligiň berýän golawlar netijesinde täze beket kuwatly öňdebarjy enjamlar bilen dogry üpçünedilenler. Hormat prezident hünärmeni işini üstünlikleri arzuw etdi. Soňra döwlet başçymyzy Serdar Berdimuhammedow dabra gatnaşyjylar bilen meherli hoşlaşyp bu ýerden ugrady. Berqarar döwletiň täze ýamynyň garkynçy döwrüne ýurdumyň günni ortaýetinde senat we oby hojalyk puduklaryna giň meçhurdy özgertmeler amal aşyrly. Bu bolsa vilayatyň durmuş ykdysadyna sadaşly üstüne üpçünedi. Şunu oba zähmetkeşläriniň netijeli işini ýola goýmak ugruna döwlet tarapyndan zerur taýýarlar edilýär. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow Marwu Lewap vilayatyna iş saparlaryny tamamlap, Türkmenabaş şäheriniň halkary howa menziline ministrler kabinetiniň göçme giňişlerini mejlisine geçirdi. Mejlisiň gün tertibine iş saparlaryň jemleri täze tapgyrdy. Ýurdumyzda durmuş ykdysata dönüşdirmek bilen bagly ilkinji nowatdaky wezipler girdildi. Şerekeme birnäçe resmi namalaryň tasamalaryna garaldy. Hormat prezident Marwu Lewap vilayatlaryna iş saparlaryň şäherlerine galary onuň barşy bilen tanışlanyny, adamlar bilen söhbetdeş bolanyny beledi. Saparlaryň dowamında möhüm desalaryň birnäçesi dawarly açylyp ulanmagy berildi. Hormat prezident bu desalaryň ýurdumyň ykdysadynyň ösüşine hem mehriban halkymyzyň har ýagdaýynyň hasy gowranylmagy oňyn täsir etjekdigini aýtdy. Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-2028 ýyllarda ýurdumyzda durmuş ykdysaty dönüşdirmegiň maksatnamasy taýýarlandy. Sebetleri durmuş ykdysatyny dipkinli ösürmek, ýurdumyň sebetleriniň ykdysady kuwatyny putrandyrmak, sanly tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak, raýatlaryň ýaşaýyş durmuş derejesini hasy ýokarlandyrmak arkaly mehriban halkymyň awadan ýaşaýyşyny üpçünetmek boýunça şäherleriniň göz öňünde tutulmalygyna aýratyn ünit çekildi. Marwu vilayatynyň häkimi Ana Berdiýew vilayata toý saparyny ugrap ähmiýetli desalaryň açylyş dawratyna gatnaşanyny, gallaçykarynyçylygyny aramasyny getiren üçin arkadaly Serdarymyza vilayatyň ähli ilatynyň adyndan tüý sürekdeni hoşallyk bildirdi. Şeýle hem häkimi buğday meýdanlaryny ýetişdirilen hasly ýetkisiz ýygyna baryp, ýyllyk boşnamany üstünlikli ýerine ýetirmek we sewtiň ähli dümleriniň sadaşly işini üpçünetmek ugruna zerur taýýarlaryň ediljekdigine inanyrdy. Lewap vilayatynyň häkimi Amangaliýew özgedegine vilayatyň durmuş ykdysata dönüşdirmegine möhüm ünserýanyny, ýurdumyň senat taýdan kuwatlanmagyna möhüm ähmiýet berýän ýalňyş energetika toplumunda işe desalaryň ulanmagy bermegine ak pata berýäni, şeýle hem vilayatyň gallaçykarynyçylar bilen duşup olaň aramasyny ýitiren üçin hormatly prezident we tüý sürekdeni hoşallyk bildirdi. Häkimi vilayaty hemme taraplaryny ösürmek boýunça kesýetlenen wezipleri üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna ähli zerur taýýarlaryny etjekdiklerini anandyrdy. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow ýurdumyň vilayatlaryna oby hojalyk pudugynyň işini döwrüp derejede guramak, harit bolşularyny döretmek, mallarçylyk we guşçylyk puduklaryny ösürmek bilen baglanyşykly meseleleri üstünlikli ýerine ýetirmek bagatda häkimlere birnäçe görkezmeler berdi. Şunu işi ýürütmegiň täzeçili usullaryny ýerlerde tohumçylyk işiniň ösürmegine, alymyň häzirki zamany gazananlarynyň önümçiligi ornaşdyrmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir. Hormatly prezident we ministrler kabinetiniň göçme mejlisinde garalan meseleleň kesýetlenen wezipleň dogry derejede ýerine ýetirmegi ugruna degişli dümleň sadaşly işiniň üpçünedilmeligini beledi. Hemde bu wagtda degişli ýolbaşlary anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Marwu Lewap vilayatlaryna Guran toý saparlaryny tamamlap, hemmeler bilen hoşlaşdy we Türkmenabaş şäheriniň halkary howa menziline Aşgabada ugrdy. Hormatly prezident bilen uçury bir wagtdan paýtagtymyzyň halkary howa menziline gondy. Bu ýerde arkadaly Serdarymyza meherli garşylany.
18-nji ýylyny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatyna başlygy hormatly İlyas Şulfy Gurbanoğlu Berdimuhammedow döwlet başçymyzyň taýşyry boýunça her hepdeniň şenbe güni Ahar vilayatyna iş saparyna amara aşyryp, täze Döwrubap idare ediş merkeziniň gurulşygyna alyp barylýan işleri şäheri abadanlaşdyrmak bilen bagly tasamalary binalaryň bedegi aýratynyklar bilen tanışdy. Şeýle hemme gahrman arkadamyda bu ýerde alınıp barlayan ähli işlerde guruluşlarda halkymyň durmuş derejesiniň ösürmegine nazarlayan ugurlary möhüm ähmiýet bermek bilen baglanşykly meselelere bagşlanan iş maslahatyny geçirdi. Soňky ýyllarda tutuş ýurdumyzda giňmeçöli özgörtmeler maksatnamasynyň üstünlikli ýerine ýetirmek bilen şäherleň we owulaň keşbi hasam özgördi. Şunu adamlaryň amatly ýaşaýyşyny hemde güwnäjaý dynjaşyny üçin diýen şertlerine döredilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özi hormatly prezidentimiň ýol başlygyny durmuşa geçirilýän we döwlet adam şünürdiýän şygary baş ýürüligini ýan siýasatymyň oňyny netije berýäniniň aýdyň beýanlary. Hormatly arkadamyda ýolugry merkeziň çäginde gurulşyga alyp barylýan kottejler toplumynyň ýanyna saklanyp, gahrman arkadamyda 2 gatly kottej jaýyny döredilýän amatlyklar bilen tanışdy. Öýüň otoglarynyň ýerleşdirilişi, enjamlaşdyrylyşy, gurulşyk serişleriniň hili bilen gyzyklandy. Gurulşyk işleriniň hili derejesi häzirki zamanyň ösen taraplaryna dogry laýyk gelýär. Şeýle hemme hormatly arkadamyda merkeziň bu kunjugyny peýda bolan ödürli maksady desgalan binagarlyk aýratynary olaň bir betügi sazdaşyny synady. Hemde ähli binalaryň ýanaşyk ýerleriniň ýokary derejede abadanlaşdyrmagynyň möhüm güýdip hökmüni kesitlenýändigini ünsüçekdi. Munyň özi gurulşyk binagarlyk babatda öňde duran güýdip bilen üstünlikli ýerine ýetirilmegini üpjünedi. Hepden mühüm wakalary hormatly prezident bilen ýurt bähitli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary depinlerde ösýänini äşkar etdi. Halkyň arkadagy zamanaty ýylynyň nurany günlerini hormatly prezident bilen Maryk hemem Lewap vilayatlaryna amala aşyrany toý saparyna başlanyp, vilayatyň häkimliklerine geçirilen hoşallyk maslahatlary ýokary ruhanyetlige besenli. Şanly wakalar münasibetli geçirilen hoşallyk maslahaty Mary vilayatynyň ähli ilatynyň hormatly prezidentimiň arkadagy serdarymyň alyp barýan dünýä nusgalyk döwlet siýasatyna, il-ýurt, umumy adamzat bähwitli we halkara ähmiýetli işlerine alkyşlarynyň we hoşallyklarynyň çäksizligini aýdynlygy bilen görkezdi. Hoşallyk maslahatyna çykyş edenler arkadagy serdarymyň kabul edýän çözgütleri we döwlet ähmiýetli maksatnamalary öňden görjülükli siýasaty halkymyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokarlandyrmaga, magtyar raýatlarymyň esretli durmuşda ýaşamagyny üpçün etmäge gönükdirilýär diýip uly büýütänç bilen bellek geçdiler. Halkyň arkadagy zamanaty ýylyna hormatly prezidentimiň Mary vilayatyna bolan toý saparyna, vilayatyň tagtybazar etrabynyň gallaçy kärenleçileriniň buğday tapşyrmak boýunça watan öňüne ýyllyk borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirilenligi bilen bagly hoş habaryň aýdylmagy, şeýle hem toý saparynyň dowamynda arkadagy serdarymyň vilayatyň wekil wazir etrabynyň Türkmenistan daýhamerleşiginiň ekrançylyk ýerlerine barap, o ýerlerde möhümleýin owa hoşallygy işleriniň alynyp barylşy, ekrançy kärenleçi bilen duşup oň ýaşaýyş durmuşy bilen gyzyklanmagy, Mars şäherindäki ýerleşen Gurbanoğlu Hazy mescidine barıp o ýerlerde arkadagy Hazy serdarymyň mukaddes käbä ziyaret eden wagty şuňur hormatyň nyşany hökmünde öňe sowgat hökmünde berilen mukaddes teperrigi bu mescide gowşurmagy hemde Türkmeniň Agoý binatynyň ýanyna köpçüliklerin dawaralary geçirmek üçin niýetlenilen binany açyp bermegi, vilayatyň ähli ilatynyň kalbyna eýtilmejek buýsunç hem şatlyk duýgusyny öretdi. Soňra hoşallyk maslahatyna gatnaşanlar we vilayatyň ähli ilatynyň adyndan halkymyza bagtyar döwürdi. Esretli durmuşda ýaşamagyny üpçün etmekde alyp barýan dünýä nusgalyk işler üçin hormatly prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul edildi. Soňra hoşallyk maslahatynyň dowamy vilayatyň medeniýet we sunawdy satlarynyň joşgyny ýerine ýetiren aýdym sahly çykyşlary bilen tutuşdy. Ýanglanan şyrny wady aýdym sahalarda we ýerine ýetirilen tanıtlarda öteşleriň ak ýolundan bedi wady bilen öňe barýan aty watanmyň, halkymyň gazanan uly üstünlikleriniň, hormatly prezidentimiň döwlet ähmiýeti tutumly işleriniň wasfy belenten ýetirildi. Bu ýerde uly joşgyn bilen ýerine ýetirilen şowkunly çykyşlaryň äklidi ýurdumyň öteşleriniň täze belentliklerine tarap ynamly öň alyp barýan il-ýurt ähmiýetli işleri durmuşa ornaşdyrýan arkadagy serdarymyň adyna alkyş döwler bolup ýanglandy. Şeýle hem Lewap vilayat häkimligine hormatly prezidentimiň ýurdumyň günnägör sebitine toý sapar döwrüne sebit ähmiýetli desgalan ulanmagy berilmeginiň hemde işe girdilmeginiň şanyna hoşallyk maslahaty geçirildi. Onu çykyş edenler arkadagy serdarymyň şag adam düşen ýurdumyň her bir kunjogy gülgüldarlyga, ajaýyp özgörtmeleri betlenýär. Hormatly prezidentimiň halkyň arkadagy zamanaty ýylynyň 18-nji iýulyna Lewap vilayatyna toý sapary muň şeýledigine aýdynlygy bilen güwä geçýär.
Hormatly arkadagly serdarymyzyň Lewap welaýatyna toý tapar döwründe sebitde gyzgalaňly dowam edýän gallo rognyň alınıp barlyşy bilen içkin gyzyklanyp, Çerje Ütranyň Watan Daýhan Birleşiginiň gallasy kärinneseti bilen ýakynan söhbetdeş bolmagy, şeýle de welaýatyň Faraw etrawyna ýerleşýän Gadyn Gady ýygnaýjy we paýlaýjy beketiniň açylyş dabaratyna gatnaşmagy, şoň ýaly teleköprü arkaly Çerje Ütrawynyň çäginde ýerleşýän kuwatlylygy 432 megawatt bolan Gady turbinaly elektrik stansiýasynyň TV gaz bilen ygtybarly üçinçek 3 AZ zerger gaz geçerjetiniň işe girdilmegine akpata bermegi Gadymy Lewabyň Bagtyar ilatynyň buýsonçly başlaryny göge ýetirýär. Çünki hormatly prezidentimiň gatnaşmagyna açylyp ulanmaga berilen Gadyn Gady ýygnaýjy we paýlaýjy beketiniň geljekde dostana Xitay Halky Respublikasy bilen öňden bar bolan dost ogunlygy ýugurylan özara bähwitli ykdysady gatnaşyklary hasa pugtalandyrmakda, dostlukly döwlete eksport edilen TV gadyň möçürini artdyrmakda, şoň bilen birlikde täze iş orunlarynyň döredilmegine, täze gady ýataklaryndan alýan TV gadyň hasabyna Günnäger welaýatynyň ilatynyň gady üçinçiligini gowlandyrmakda uly ähmiýete eýe boljak şanly wakalaryň biridir. Soňra hoşallyk matlagyna gatnaşyjylar tarapyndan hormatly prezidentimize ýüllenme kabul edildi. Bayramçylyk guruhyna betlenen hoşallyk matlagady medeniýet we sunugy dostlarynyň kalp joşdurjy işlerini wagtly çykyşlary bilen dowam etdi. Bilen teňlerde ýanglanan aýdymlarda watan mukaddetligi, ýurdumyzyň şanly ödüşleri, bagtyar hem erkana durmuşymyz, gözel TV gatymyz, arkadagly serdarymyzyň rowaj işleri uly joşgyn bilen wasp edildi. Hoşallyk matlagyna gatnaşyjylar arkadagly serdarymyzyň janynyň sag, belent başynyň aman tutumly işleriniň mundan rowaj almagyny tüýsüreklerinden arzu etdiler. Berqarar döwretiň täze ýamynyň galkynşy döwründe halkyň arkadagly zamanasy ýylyna Agkynyň gadymy mekany bolan ahaly ýaýlalarynyň edermen hasulatlary watanymyzyň genji hazynasy Daýhanyň rysgal döwleti bolan ak buğdoýyň bereketli hasylyny kemal etdirmekde görüldüli zähmet çekýärler. Şu günleri welaýatyň Agkynly meýdanlaryndan Daýhany ahlaky bilen ýetişdirilen buğdoý hasylyny ýygnamak işi gyzgalanly dowam edýär. Daýhanyň hakosary arkadagly serdarymyzyň ýurdumyzda amal aşyrýan obu huzul gözgörtmelerini, zähmet adamlaryny edýän himayet gollawlarynyň göwünleri galkynan, Akyl welaýatynyň edermen gallasy baby daýhanlarynyň her bir iş güni kalp joşdurjy zähmet üstünliklerine, ýeňişlerine betlenýär. Adat şeýüten watan şemalynyň guşgurtak dänelerden dolduran başlaryny tylla topraga imaý bilen egip ygşyllanyna, Allah diýersiň tolkun atýan sary deňdi ýadyna salýan uç gyraksyz gallaly meýdanlarda hereket edýän ora gorjy kombaynlaň ýygnalan hasyl gallyk kabul etiş garmanhanalarına bökdönçli daşayan avtologyň sağlaşykly tetleri öz bolşy zähmet mukamyny urlup hemmelerde ilham joşdurjy duýgulary ýörýär. Pek zähmetiň gaýnap joşan ýerlerine günortaňky dinçarşy ara kesmelerde ýygydarly guralýan meden köpçülik çäreleri bolsa, hemmelerde bagtyar zamanamyzda pek zähmete buýsunç duýgularyny artdyrýar. Bu jogapkärli pursatda medeniýet we sunugy işgärläriniň Agkynly meýdanlarda gysga wagtlyk günortaňky ara kesmetine her bir iş gününi zähmet edermenligini betleýän gallasy baby daýhanyň arasynda guraýan çykyşlary, şeýle hem söwda hyzmatlary hemmelerde göwün göterji, ýürek joşdurjy duýgular döretýär. Muňa bolsa olaň buğdoýly meýdanlarda hasyl usatlarynyň arasynda ahal welaýat ýakymlygy hemde welaýatyň jemgyçilik guramalarynyň bilelikli guramagyny iş üstünde guralan meden hyzmat hem aýdyň şaýatlyk etdi. Meden hyzmatlaryň dowamynda atarlan toý gadanlaryna taýýarlanan köp görnüşli gadymy milli tagamlar hem dawaran öz bolşly bedegini urly. O ýerlerde gelin gyýlarmyzyň mehr ihlas seňdirilip, ýugrumy ýetirilen hamirlerden taýýarlanan toý pişmeleriniň bişirilip, gyzygyny bilen iýleşlermide hödür edilmegi zähmetkeş adamlaryň kalbyna has bir mehirli duýgular oýardy. Bu ýerde ýaýwanlandyrylan sergide ýurdumyzyň gök kransy daýhanlarynyň ihlasy bilen ýetişdirilen gök we bakçy önümleriniň şeýle hem usat gallasy daýhanlarynyň ýetişdiren ak buğdoýundan öndürilen unaş, çörek we çörek önümleriniň gözüňi dokundurýan görnüşleri gallasy baby daýhanlaryň yrtkal bereket etçilýän ine topragymyzda bolan ihlaslaryny has artdyrdy. Ahal ýaýlalaryndan ýygnalýan buğdoý hasyllary ýüri taftyloglarda gally kabul etiş kärhanalaryna bökdönçde dugradylýar. O ýerlerde bolsa halkymyzyň yrtkaly bolan guşgurtak buğdoý däneleri talaby laýyk arassalanyp, döwrüwap ambarlarda saklanýar. Welaýatyň durly ýerlerine gally kabul etiş kärhanalaryna dünýäniň iňkämi tehnologiýalary oturdulan önümçilik bölümlerine buğdoýyň täze hasylynyň gaýtadan işlenmegi netijesinde taýýarlanan ýokary hilli unlar ilatymyda elýeterli narxdan uradylýar. Ahal welaýatyna döwlete taşyran önümler üçin gallasy kärenesiler bilen pul hasaplaşyklary geçirilip başlandy. Özleriniň taşyran däne hasyllary üçin girdejlerini hasaplaşmagy gelýän daýhanlaryň şahatlyklaryny, begenç buýsunçlaryny hiç bir zat bilen deňär ýallar. Daýhanlar bilen hasaplaşyk işlerini geçirmäge jogapkär işgärler bolsa, girdejlerini almagy gelýän zähmet adamlary bilen hasaplaşyk işlerini bökdönçde geçirýärler.
Akıl ulaytynyň hasyl ustatlarynyň haýsy biri bilen gurrundaş bolsaňda olar ýurdumyzda zähmet adamlarynyň ýaşaýyş durmuşy akdy diýen ýaduzy tagalaş üçin gahrman arka dagymyda hemem arka dagly terdarmyda öýleriniň päk galplarynyň çykýan alkyş döllerini buýtans bilen beýan etýärler. Orok mögtüminiň ilkinji gününe buğday orogynyň boşan ýerleň saman ýygnamak, soňra bolsa sürmi işlerini gize gündüziň dowamyna amala aşyrylýar. Harmanyňyza bereket, edermen gallasylar. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň Tomusky deýin jarş mögsüminiň ýokary ruhy berenslikde dowam edýän häzirki ýatda garjy pursatlary hormatly prezident bilen parasatly başçylygyna raýatlamyň baş saglygynyň garaşdygy baky tarap Türkmenistan döwletimiň güllep ösüşini alamatlanýan esasy görkezijiliň birini öwrlenigini ýene bir ýola ähli aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. Dünýäniň şypahana ulgamynyň merjenini öwrleni awada milli täýähatçylyk dolugyny gorşap alan gögün göterji pursatlar bolsa, şeýle buýsançlyk hakykatyň öz boşly suwutnamalaryny öwrleýär. Ýurdumyň durly kunjagynyň hadaryň sapaly kenarynyň bedegi bolup durýan awada milli täýähatçylyk dolugyna din salmaga gelýän durly ýaşdak Bagtyar raýatlaň Tomus mögtümini ýatda galjy göwün göterji pursatlary betlep, jany çypaly howasyndan lezzet alyp, spordyň durly görnüşleri bilen dowamly meşgullanyp saglyklaryny berkitmekler üçin zerur bolan ähli şert mümkinçiliklerin üpsün edilenligini bellemek gerek. Milli täýähatçylyk dolugynaky tagaldyş din jarş merkezlerine wagtlaryny peýdaly geçirýän ýurdumyň Bagtyar raýatlarynyň her bir güni şuň ýaly göwün göterji pursatlary betlenýär. Bu ýerde Tomusky din jarş mögtümini şatlyk şowguny betleýän durly ýaşdaky adamlaryň döwrewap din salmaklar üçin döredilen şert mümkinçiliklerin her biri ilkinji nowatda arkadagly terdarmyň ýurdumyň ilatynyň başdaglygy babatda aladalan insanperwer döwlet siýasatymyzda naýbaşy orna durýanlygyny ähli aýdyňlygy bilen görkezýär. Awada milli täýähatçylyk dolugyny ýerleşýän tagaldyş we din jarş merkezlerine adamlaryň talaby laýyk din salmaklar üçin döredilen oňaýly şert mümkinçilikler hemmilerde çuňur kanagatlanma duýgularyny öğretýär. Bagtyar raýatlar bu ýerde insan saglygyny pugtalandyrýan durly şypahana bezergilerinden netijeli peýdalanýarlar. Awada milli täýähatçylyk dolugyna awada şypahanatyny din salmaga gelýänler sanan barhartýar. Meşhur şypahanyň häzirki zamanyň kämil lukmançylyk enzamlary bilen üçinçiliginiň nutgalyk derejede bolmagy adamlarda ruhulentlik duýgulary öğretýär. Owadaty dünýäde bolan täýähatçylyk dolugyny din salyp saglyklaryny dikelýän raýatlaň gahrman arkadagly terdarmyda hoşallyklarynyň çägi ýok. Döwrewap mehmanhanalarda hemde awada şypahanatyna gahrman arkadagymyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly meşhur ilmi kitaby esatyna taýýarlanýan melkemlik çaýlarym hödür edilýär. Spordyň durly görnüşleri bilen meşgullanmak üçin döredilen mümkinçilikler bolsa şypahana bezergileri bilen sağlaşyklyk goşup, raýatlaryň saglyklaryny has berkitmeklerine itergi berýär. Şeýle-de din jarş mögtümini şatlykly hemde peýdaly geçirýän Bagtyar raýatlar deňdiň kenarlaryna gezim edip, durly maşyklary ýerine ýetirýärler. Hadar deňdeniň jany melkem suwuna ýuwunmak mümkinçiliginden hem netijeli peýdalanýarlar. Şu günler ýurdumyň ähli ýerlerine äki çagalar tagaldyş we din jarş merkezlerine wagtlaryny şatlykly geçirýän körpeleň şadýan gülküleri sar tarapa ýaňsalýar. Ulu şatlyk şowguny dowam etýän Tomusky din jarş mögtümine Bagtyar çagalan wagtlaryny peýdaly we netijeli geçirmekler üçin awada milli täýähatçylyk dolugynaky çagalar tagaldyş we din jarş merkezlerine döwrewap işler durmuşy geçirilip gazykly çärelerdir dabaralar ýokary ruhulentlige betlenýär. Awada milli täýähatçylyk dolugyna çağalary niýetlenip gurulan tagaldyş we din jarş merkezlerine geçirilýän döwrewap çäreler bugün özüniň şatlyk şowguny baýlygy, ýaty galçylygy, şeýle-de çağalary çäksiz ruhy lezzet paýlaýanlygy bilen tapawutlanýar. Ýaşlar guramatynyň türkmenbaşy etrap we şäher geňeşlerini geçirýän bedenteri sport we meden çäreleri ýokary ruhulentlige betlenýär. Deňdiň kenaryna geçirilýän ýaşlar çağalar uly höwes bilen gatnaşýarlar. Milli täýähatçylyk dolugynyň möhüm aýratynlyklarynyň biri bolup durýan din jarş merkezli awada akwaparky bu ýerde din salýa etlenlik ýaşdaky adamlaryň uly höwes bilen gelýän kunjekleriniň biridir. Bu ýere gurulýan gedelençler Bagtyar çağalarda Tomusky din jarş mögtüminiň uzak wagtlap ýatdan çykmajak täsirlerini galdyrýar. Awdadaky zadyl kenar deňiz merjeni äle moşar atly teýilgäkler toplumyň bu ýere gelenlere şatlykly ýakymly pursatlary peşgeş berýär. Deňdiň tapaly kenary hemmeler üçin sagaldyş meskenler. Onda adamlar din salýarlar, tebigi bejer şarkaly saglyklaryny dikeltýärler. Gaýykdyr gemelerde gedelenç etmäge deňiz suwunyň tämilliginden, howatynyň durlugyndan ganmagy giň mümkinçilik alýarlar. Gojaman hadaryň gözellligi ýürekleri joşdurýar, göwnler galkyndyryar. Awada milli täýähatçylyk dolugynaky bir-birinden owdan gözel binalan gijek gözel görnüşleri awdanyň asuda gijesi bilen sağlaşyp, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň il bagtyarlygyny bütün äleme zar etýär.
Awada millet ýahaçylyk dowlagyna dowam edýän din jaşmy öwtüminiň bir ýerde din jalyanlar üçin uzak wagtlap ýatan çykmajak ýakymly pursatlara betlenmeginiň gözbaşynda duran gahrman arkadagly serdarymyzyň adyny aýdylýan alkyş tölleri bolsa, Bagtyar raýatlaryň her biriniň dilleriniň finatyny urlýar. Yurdumyzyň durly künjeklerine içeri işler ministrliginiň wekilleriniň gatnaşmagyna ekologiýa ýol hereketiniň düzgünleri, ýangyn howpsuzlygy boýunça wagt netigatlary giň gorun berilmegi oňuň netijelere betlenýär. Hormatly şerhäder bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşyrýan howa barada. Yurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize getirýäs. Salam aleyk edýärler. Hormatly dinleýärler. Bilşiňiz ýaly Türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň ülkär döwri iýun aýynyň 20-sine tamamlanýar we iýun aýynyň 20-nden aralyk döwür başlanýar. Mehriban adamlar, gelingen bolsa iýun aýynyň 20-sinden iýun aýynyň 26-syna çenni hepden dowamyna yurdumyzyň vilayetlerinde hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanışylalyň. Ýani hepden dowamyna yurdumyzyň çaýyna günnatardan çyl howa akynyň aýrlaşma netijesinde diýarymyzyň ahal vilayetinä atkem ýagşyň ýagmagyna, şeýle-de howanyň gejeng temperaturalarynyň hepden ortasyna ýokarlanmana garaşylýar. Haýaty yurdumyň barkyn vilayetinä atkem bulutly, hepden başyna ütkap duran bulutly howa bol, demirat günnatardan tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-25 gradusdan 30 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 37-40 gradus ysy, vilayetin Kanarya etraplarynda 31-36 gradus maýl bolmana garaşylýar. Diýarymyzyň ahal vilayetinä atkem bulutly, hepden başyna ütkap duran bulutly howa bol, atkem ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demirat günnatardan günnäre ugruny ötgedýän tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-25 gradusdan 29 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 31-36 gradus maýlan 40 gradusga çenli ysy bolmana garaşylýar. Yurdumyň Mary vilayetinä atkem bulutly, hepden başyna ütkap duran bulutly howa bol, demirat günnatardan günnäre ugruny ötgedýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 19-24 gradusdan 28 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 30-35 gradus maýlan 40 gradusga çenli ysy bolmana garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap vilayetinä atkem bulutly, hepden başyna ütkap duran bulutly howa bol, demirat günnatardan günnäre ugruny ötgedýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 19-24 gradusdan 29 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 31-36 gradus maýlan 40 gradusga çenli ysy bolmana garaşylýar. Yurdumyň Daşod vilayetinä atkem bulutly, hepden başyna ütkap duran bulutly howa bol, demirat günnatardan günnäre ugruny ötgedýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 18-23 gradusdan 28 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 30-35 gradus maýlan 41 gradusga çenli ysy bolmana garaşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda atkem bulutly, hepden başyna ütkap duran bulutly howa bol, demirat günnatardan günnäre ugruny ötgedýän tezlik sekundda 8-10-dan 12-14 metr etýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 22-24 gradusdan 28 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 32-34 gradus maýlan 41 gradusga çenli ysy bolmana garaşylýar. Hormatly dinleýärler, yurdum boýunça iýun aýynyň 20-sine magnit gaýdasynyň durluk ýagdaýda bolmana garaşylýar. Mehriban adamlar, siz iýun aýynyň 20-sinden iýun aýynyň 26-syna çenli hepden dowamynda yurdumyzyň vilayetlerine hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanışylalyňyz. Edil watandaşlar, Tomuz pasynyň howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp, pasyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetiş öklesinden gorunmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýäs. Mehriban dinleýärler, bulary berja etseňiz ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şunun watan habarlary ýeplešmegi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamanyň galkynşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösşüresenýär. Ähli ösüşlüğün ödününde bolsa halkyň behbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoşsa onuň edilýär.